أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأؤتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمت له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sahaba jümle der cennet residendi. Sahaba jümle der cennet residendi. Ki az hak vadeyi cennet şenidend. Şenidem çen kesan bedguy şanend. Weli an sahiban Kur'an nediden. Durudi bi adad hadi dinga Rasuli rahmeten lil alemin ga. Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Hudanyň rahmeti bolsun damadam Anyň awladyga, ashabyga hem. Yhlas bilen hemmeleriňiz bawazy belent durur şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Hop. Aziz gadyrly, hürmetli, muhlis, mütedeyyin. Uzak we ýakyndan yhlas bilen bul howanyň sowugynda bawujudi jaralar ýagyp durup we ýerler laý bolup durup, howalar sowuk bolup durup, Bazy hem bul teklifleri, bul zahamatu muşkulatlary berdaşt edip, uzaklardan we ýakynlardan Allah Tagalanyň mukaddes öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin taryhy Yslam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin Teşrif getiren aziz gadyrly hurmatly muhasin sefitler, mehmany muazzezler, jawan we nowjawanlar, Assalamu aleýkum we rahmatullahi we barakatuh. Ba'dal arzy salam. Taryhy Islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň silsilesiniň 34-lenji silsilesi, 34-lenji bagşy bu gün huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Bu bagşda hem Sahaba-i kiram ridwanullahi aleýhim ejmainleriň Bazylarynyň şul ibtidaýy yslamda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek dawatlary, yslamyň neşru işaaty şuru bolandan soň, kaýsy sahabalar ki hoşnesip, nikbagt. Ynsanlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatyna ibtidaýy islamda lebbeýk diýdiler, şolaryň gören teklif we zähmetleriniň barasynda hem söhbet bolsak. Öňki mejlislerde eşitdiňiz, Hazreti Bilal razyýallahu taala anhunyň musulman bolany we olaryň gören teklif we zähmetleriniň wakyasy we hemçinan Hazreti Ýasir razyýallahu taala anhu, Hazreti Ammar ibn Ýasir razyýallahu taala anhu, Hazreti Sumeýýe razyýallahu taala anha we Hazreti Suhaýb ibn Sinan razyýallahu taala anhu bularyň wakyalary batefsil beýan boldy. Bu gün huzurlaryňyzda Hazreti Habbab bin Arat razyýallahu taala anhu we Hazreti Abu Fakiheý Juhani razyýallahu taala anhu we Hazreti Zennire razyýallahu taala anha bularyň musulman bolanlary we gören teklipleriniň muhtasar beýany huzurlaryňyzda piş edilmeli. Bahaýr inşallah sahaba-i kiramyň gören teklif we zähmetlerini bizler ýadawarlyk etsek, aýtsak we eşitsek inşallahul aziz imanlarymyzda Pugtalyk gerek. Bizleriň imanlarymyz mustahkam bolmaly, imanlar kawy bolmaly, ýürekler pür-nur bolmaly, joş-u jezbe diniň hyzmatyna bizleriň wujudymyzda peýda bolmaly. Şol jähetden bizlerge muhim we zerury ki öz mahbub Pygamberimiz Muhammadur Resulullah bi awazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellem we olaryň şagirdi desti awwallary sahabai kiram ridwanullahi aleýhim ejmain hemmeleriniz bi awazy belend aýdyň ridwanullahi aleýhim ejmain Allah Taala olaryň hemmelerinden razy boldy ki Olaryň zikri haýyrlary, olaryň syrat-u sawanihu zindeginamalaryny aýtsak we eşitsek, bizleriň imanlarymyz täzelenip, imanlar pür-nur bolup, ýüreklerde imanlar joş urup we amaly haýyrlarga, hyzmaty dinge, Gaýrat-u, şowk-u, yhlas-u, alaka-u, ragbat-u, muhabbet peýda bolmaly. Şol jähetden her kança yhlas bilen eşitmeli we her kança şowk-u, muhabbet bilen diňlemeli we ony kalplarymyzda saklap, bizler hem öz zindeligimizi sahaba-i kiramlaryň sünnetine mutabyk ötürjek bolup köşüş etmeli. Hazreti Habbab bin Arat radıyallahu ta'ala anhu altylenji musulman bolan şahsyýetdi. Bäş neferiň yzyndan altylenji musulman bolan Hazreti Habbab bin Arat radıyallahu ta'ala anhu. We bularyň özi Ummi Anmar diýen bir aýal bardy, şol aýalyň gulamydy. Wagty ki bular musulman boldular, Ummi Anmar diýen aýal öz kowmu inagalary bilen birigip, deste jem'i bul gulamga Hazreti Habbab bin al-Arat radıyallahu ta'ala anhuga azar bermäne we aziýet bermäne şuru etdiler. We bularyň musulman bolanlaryna gaty gaharlary gelip, olar gije we gündiz gynyýardylar Hazreti Habbab razyýallahu taala anhuny. Bularyň özleri beýan edýärler. Bir gün Hazreti Omar razyýallahu taala halyfa wagtynda Hazreti Habbab razyýallahu taala anhu Hazreti Omar razyýallahu taala anhuga duşaýyn diýip, olaryň mejlisine girip geldiler. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu böküp jaýlaryndan turdular. Jaýlaryndan turup bularla salamlaşyp, Bular gaýtdylar ki siz mana şu ýerde oturyň. Öz oturan ýerini olarga boşadyp berdiler. Aýtdy ki siz şu ýerde oturyň. Şu pillesinde. Ýeriň ýüzünde Hazreti Bilaldan başga şu ýerge sizden görä mustaýyk adam ýok diýdi Subhanallah diýip awazy beren. Näme üçin ki siz din üçin köp teklif gördüňiz, köp zähmet gördüňiz, gan dökdüňiz, jan berdiňiz. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň gapdalynda altylenji nefer bolup tapyldyňyz. Bizler husullerdenem soň musulman bolduk, iman getirdik. Şol jihetden şol jaýa sizden görä hakdarrak nefer ýok, siz oturyň diýip, böküp jaýyndan turup, Hazreti Omar razyýallahu taala anhu, Hazreti Habbab razyýallahu taala anhuga jaý berdiler, subhanallah diýip bawajy bilen. Amma Hazreti Bilal sizden görä piş diýdi. Soň Hazreti Habbab razyýallahu taala anhu aýtdylar, Eý Omar razyýallahu taala anhu, Bilal hem meniň gören teklifimçe teklif gören ýok diýdiler. Allahu akbar. Näme üçin ki Bilalga az köp kömekleşýän adam tapylýardy. Oňa Hemkaru, rafakatlygu, muawinatlyk etýän nefer bardy. Amma maňa besse Mekgede bir neferem hemkar tapylmady kapyryň şikenjesinde pilläm diýdi. We Hazreti Habbab radıyallahu ta'ala anhu aýdýarlar ki, bir gün meni müşrikleriň özi, kafirleriň özi, Ummi Anmaryň, ki onuň hojaýyny bolýarsa, munuň kowmy garyndaş we inagalar jemlenişip, ot ýakdylar diýer. We ot ýakyp şu çoguň üstünde meni arkan ýatyrdylar diýer. Çoguň üstünde. We soň garnymyň üstüne hem çykyp durdular diýer. Allah nejat bersin bu azaplardan. Ta ki şul hereket edip bilmesin diýip diýer. Bir ahyra men bihuş bolup galdym diýer. Meniň arkamyň Derileri köýüp, göğüsleri köýüp, ýaglary erip, çoglar şonuň höwle çoglar öçüp giden eken diýip, bil ahyra meniň arkamy çoglar deşim-deşim edip, derilerimi we göğüslerimi köýdürip, ýaglar erip, soň çog öçen eken diýip. Soň Hazreti Omar radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, şonuň nyşanasy barmy häli hem? Hazreti Habbab bin Ehad radıyallahu ta'ala anhu kälelerini göterip görkezdiler. Görseler arkalary garly ýanak deşim deşim bolup, nyşana nyşana bolup, dag dag bolup galan eken ki dagy kança ýyllar bolan eken hala şo dagy gitmän eken diýip. Hazreti Omar radıyallahu ta'ala anhu muny görüp agladylar. Agladylar. We Hazreti Habbab radıyallahu ta'ala anhuga Allah Taala tarapdan duaýy haýyr etdiler. Allah Taala seniň pul gören teklif we zahmetleriň ejrini dünýä we ahyretde nesip etsin diýdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Garan aziz kowumlar, şu rakam azaplar hem sahaba-i kiramlara berildi. Amma olaryň kuwwaty imanysy, olaryň yhlasy 100% fisat kamyldy. Şol jihetden şu rakam azaby görse hem olaryň özi din we imandan gaýtmadylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Habbab radıyallahu taala anhu aýtýar. Zamany jahiliýetde men ahangarçylyk etýärdim diýer. Demirçi ustasym diýer. Bir gün meniň ýanyma As ibn Wail diýen kafiriň özi geldi diýer. Ol maňa bir gylyç fermaýyş berenti diýer. Men ol gylyjy hop seýläp fermaýyşy tarykada gurşapdym diýer. Kömek köp gyýmat kyýmatbaha demirlerden we kyýmatbaha desseler oturdyp, her kança makullap, sermaýyşy gurşapdym diýer gylyjy diýer. Soň gelip As ibn Wail kowmuň serdary bolýar diýer. Bul gelip maňa aýtdy ki, gylyjy gurşadyňmy? Men aýtdym ki, beli gylyjyň gurşadym, teýýarlap goýdum. Soň gylyjy eline alandan soň aýtdy diýer ki, Men bul gylyjyň bahasyna derek saňa bir rupiýa hem bermeýän diýdi diýer, bir rupiýa. Ta wagty ki sen Muhammediň dininden gaýtmasaň diýdi diýer. Mana gylyjym bolsa gurşatdym, gylyjy elime aldym. Indi seniň muzdur pulyňa bir rupiýadan bermeýän eger Muhammediň dininden gaýtmasaň. Eger Muhammediň dininden gaýtsaň, gylyjyň puluny berjek diýipdir. Hazreti Habbab radiyallahu ta'ala anhu bagaýrat şahsyýetdi. Bularyň özi Allah Taala'dan başga hiç kimiň gorkusy bularyň kalbynda, ýüreginde ýokdy. Şol jähetden ýaňky As ibn Wailge garap aýtdy ki, Gylyjyň puluny bermäne o ýerde goý diýdi. Eger sen ölseň hem, ölenden soň gaýdyp direlseň hem men Muhammediň dininden gaýtmýaryn, ýolundan gaýtmýaryn diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ha. Soň ýaňky As ibn Wail diýen kafir aýtdy ki, Ajap gürrüň aýtýarsyň sen diýdi. Adamam ölenden soň direlermi diýdi. Bul Muhammediň aýtýan bir ýalan gürrüňlerinden diýdi, Nauzubillahi min zalik. Hazreti Habbab radıyallahu ta'ala aýtdy ki, beri, her bir insanyň özi ölenden soň kyýamat gününde meýdany mahşerde direldilmeli diýdi, direlmeli diýdi. Muňa Meniň paýgomberim we meniň 100% fisat akydam bar, sen ölenden soň direlersiň kyýamat gününde, a bu eden zulumlaryň asaby hesap berersiň diýdi. As ibn Wail Hazreti Habbab bin Al-Arat radıyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Wagty ki men ölenden soň direlsem kyýamat gününde Bol malu daraýu döwletlerimem şol wagtda bolar onda çöpüllä berärin seniň puluňa diýdi. Puluňy çöpüllä berärin diýdi-de, munuň özi gaýdyp goýberdi diýer. Bir rupiýa hem bermedi diýer. Ýagşy gylyç gurşadyp, fermaýyşy gylyç gurşadyp. Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge şul aýet-i şerifany nazil etdi we Resulullah sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Habbab bin Arat radıyallahu ta'ala anhuga bul aýeti okyp berip tesella berdiler. Seniň muzdur pulyňy bermese bermesen, ol zalymdan Allah Taalanyň özi seniň intikamyňy alar diýip subhanallah diýip awaz eder. Aýaty şerifa mutawajjih boluň. Allah Taala şol zalym ki merdime işledip hyzmat etdirip onuň hyzmat pulusyny we muzdur pulusyny bermän zulm edip we her kança hakaretamiz gepleri aýdyp onuň özi Istihza we tamaşyr edip gaýdandy. Onuň jezasyny Allah tebarek we taala öz Kelamy Mukaddesinde beýan etdi. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aytellezî kefere bi ayatina? Eý muhatap, aýa görýärmiň? Ol zalymny ki, ol magrury mutekebbirni, ol kafirni ki kefere bi ayatina. Biziň aýatlarymyzy ol inkar edýär. Maňa bende bolmaklykdan ol inkar edýär. Ölenden soň direlmeklikden inkar edýär. Paýgamberiň paýgamberliginden inkar edýär. O zalymy görýärmiň diýär. Allah Taalanyň özi aýtýar ki: "Wa qala la utayanna malan wa walada." Ol şul inkary bilen, şul zulmy bilen ýene aýtýar ki, kyýamatda men direldilsem, meniň bul mallarym, döwletlerim, ahli-awlatlarym hem ýanymda bolar diýär. Bular maňa berler diýär. Attala-al gaýyp. Allah Taala ki ol zalym aýa gaýypdan itla tapdymyka? Nirden bu etimat itmana itminan hasyl etdikä ki kıyamet gününde direldilenden soň mal onuň derdine deger. Ähli awlatlar onuň ýanynda tapylar diýip. Hergiz onuň bul gumany dürüst däl ki onuň özi kyýamata meýdany mahşere hazyr bolandan soň bul zalymlygy bilen bul jebru zulmu sitemi bilen bul kafirligi bilen onuň bir rupiýa maly hem derdine degmiyor bir ähli awlady hem ýanynda tapylmıyor tenha tenha onuň özi perişan bolup puşeýman bolup Hudanyň gahrul gazabyna giriftar bolup ýekeje Hudanyň huzurynda aglap eňräp durar diýer. Allah nejat bersin. Allah Taala hemmelerimizi ol günüň Kynçylygyndan nejat bersin. Amin diýiň awaz bilen. Amittahaza indar-Rahmani ahda. Aýa bu zalymyň özi Hudaý Tagaladan ahdi wepa aldymy ki? Onuň malyny Hudaý Tagala meýdany mahşerde onuň eline ses teslim etse, ötülläsini soň karzyny üstse. Kalla, hergiz munuň şekilli däl. Senektubu ma yekul, onuň bul aýdan gepini biziň perişdämiz ýazyp goýdy diýýär subhanallah diýip awazy bilen. Ha, bul zalym gelip, Habbab bin Arata gylyç gurşatýar. Gylyç gurşadandan soň gylyjyň puluny berjek diýýär. Men kyýamatda direlerinden soň seniň karzyňy bererin diýer. Bul zalymyň bul gürrüňlerini biziň perişdämiz sabt etdi we ýazyp goýdy diýer subhanallah diýen awazy bilen. Ha. Ve namuddu lehu minel azabi madda. Allah Taala aýtýar ol zalymyň bul aýdan gürrüňine, bul eden zulumyna, bul eden inkar küfrüne günbe-günden azabyny zyýada ederis bul dünýäde hem we ahyretde hem diýer Allah nejat bersin. Ha, onuň azabyny biz zyýada ederis diýer. Ha, ony Musybatyny biz zyýada ederis, dünýä we ahyretde oňa ýagşy gün görkezmeris diýer Allah Tagalanyň özi. Allah Tagala nejat bersin öz azaplaryndan, gahru gazaplaryndan. Bul aýaty şerifeden malum bolýar ki, her kimi ki zalym bolsa, her kimi ki Huda we Resulga muhalyf bolsa, her kimi ki merdimiň hakyny ise, her kimi ki muzdury işledip, onuň hakyna zulm etse, Allah Tagala aýtýar ki, Ve namuddu lehu minel azabi madda. Oňa uzyn-uzyn azaplar, gaty-gaty azaplar dünýä we ahyretde bereris diýer. Şol jähtden ihtiyat etmeli aziz kowumlar. Kafirleriň sypatlary ki, As ibn Wail zalymyň sypatlary ki bar bulardan içtinap etmeli, saklanjak bolup köşüş etmeli. Ve narithuhu ma yaqul. Ve narithuhu ma yaqul. Perwerdigarymyz onuň aýtýan zatlary bar ahyram. Mallary, awlatlary, baglary, döwletleri, sermaýalary, serdarlyklary, ol aýtýan zatlarynyň hemmesine bir ýol halas diýer ol, halas bolar diýer Allah nejat bersin. Biziň kahru gazabymyz gelarsa, biziň jan alýan perişdämiz gelarsa, ol halak bolar, tamam aýtýan zatlaryna biz waris bolarys diýer Allah Taala aýdýar. Malum bolýar ki aziz kowumlar zalymyň ahyry ýok. Her kança serdar bolsun, her kança sahibi kudret bolsun, her kança maldar döwlet, döwletdar sermaýedar bolsun, We her kança ahli awlady kan bolsun Hudaý Taala siz özüni azabyna giriftar ederin, malu döwleti sermaýesine men özüm waris bolaryn diýer. Allahu ekber mawazy bilen. Ha. We narisuhu ma yaqul. Munuň aýtýan zatlaryna biz özümiz eýe bolarys. Bu halin tek elini serip serbeder ukat basar bolup bu dünýadan gider, soň görjek azabyny kabyrda görwersin diýer. We narisuhu ma yaqul. Ve ya'tina farda. Bul aýtýar ki, kyýamatda men direldilsem malymam bolar ýanymda, awladymam bolar, neperlerimem bolar, ýaş kiçilerimem bolar, ene-atalarymam bolar diýip Allah Taala aýtýar. Ýok, bul zatlaryň hemmesine biz eýe bolarys. Bul meýdany mahşerde ve ya'tina farda ýekeje geler aglap egrap diýär, ýekeje. Ve ya'tina farda. Biziň ýanymyza ýep-ýekeje gelse gerekdir, ýap-ýalaňaç bolup gelse gerekdir. El-aýaklaryna zanjyr daňylan, ýüzleri kap-gara, maňlaýlary 40 gat ýygrylan we nazary aşak bolup, boýnuny sallap, kellesini aşak sallap meniň ýanyma gelse gerekdir häli diýer. Şol jähtden aziz kowumlar ihtiýat etmeli. Hudanyň ýanynda ýüz gyzyl bolup barjak bolup köşüş etmeli. Hudanyň ýanynda boýnuň we gerdeniň kelläň dik bolup barjak bolup köşüş etmeli. Allah Taala aýtdy, zalymy şu rakam tarykada öz ýanyma hazyr ederin. Ýanynda malu döwletu sermaýe dalaru keldaru afgani riýallaryndan bir rupiýa hem bolmaz diýer. Bul ähli awlatlar oglanlary ki munuň üçin gije we gündiz derbeder boldy, birisi gapdalynda tapylmaz diýer meniň ýanyma gelen pilläsinde kyýamat gününde diýer. Ol döwlet we sermaýalary ki bar, ol kasru, bildingu, dükanlary ki, we ol Baglar ki, ol ýerler ki ýüzi ha ýürip munuň sermaýasynda bar. Onuň bir zerresi gapdalynda tapylmaz we ýatina farda. Meniň ýanyma ýep-ýeke-de ýap-ýalaňaç bolup hazyr bolar diýýär. Allah Taala ol günde bizlere özi hifazat we himaýat etsin. Amin diýiň bawady bilen. Her bir bendäniň özi Allah Taalanyň huzuryna ýeke, tenha, tamamy malu döwlet we sermaýalaryndan aýrylyp, ahli awlatlaryndan aýrylyp, ýeke-ýeke hasaby kitaby üçin Allah Taalanyň huzuryna piş bolmaly. Ol gün alymyzda bar, zerre barabar onda şek ýok. Fakat aý bile gün şekilde onuň özi malum ki öňümizde bar hatman gelmeli o günüň özi. Şol jihetden o güne taýýarlyk almaly. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Hudaý Taala mana şu aýatlary nazil etdi. As ibn Wail zalymyň barasynda ki, saňa zähmet etdirip, hyzmat etdirip, saňa gylyç gurşadyp, wa seniň muzdur pulyňy bermän, seni oýnap, rysgal edip, saňa zulm edip gitdi, Hudaý Taala seniň intikamyňy ondan alyp bermeli diýip, subhanallah diýip bawar edildi. Bolsa aziz kowumlar Hazreti Habbab bin Arat radiyallahu ta'ala anhunyň gören zulumlary we olaryň musulman bolanlary we olaryň iman we akydalarynda istikamat we pugtalyklary we hamçyna Abu Fatih el-Juhani radiyallahu ta'ala anhu bularynyň özi atlary Ýesar amma kunýetleri Abu Fatiha şunuň bilen meşhurdy. Bular Safwan ibn Umaýýanyň gulamysy. Safwan ibn Umaýýa, Umaýýa ibn Halapyň oglunyň gulamysy. We bular musulman bolandan soň Umaýýa ibn Halap, Safwanyň atasy, munuň hojaýynynyň atasy bolýar. Bul aýagyna ýüp daňyp berýärdi-da, wagt gödeklere aýtýardy ki, muny süren diýerdi, süren. Köçelerden aýlap geliň diýerdi. Hazreti Abu Fatiha radiyallahu ta'ala anhu ne her aýagyna arkanlar tapyp, Bibaş zalym Mekgäniň kafyrlarynyň gödekleri olary köçeme-köçe süýrýärdiler diýýär. Süýräp, süýräp, süýräp aýlap getirýärdiler diýýär. Getirenden soň Umaýýa bin Halaf muny özi üstüne münüp boýnundan bogýardy diýýär. Şunça bogýardy, Ta wagtyky bihuş bolynça goýberen ýokdy diýer. Allah nejat bersin zalymyň zulmundan, kafyryň zulmundan. Bir gün Umaýýa bin Halafyň özi Hazreti Abu Fatiha radiyallahu anhu üstüne münüp synalarynyň üstüne çykyp boýunlaryndan bogup durşusyny öldüreýin diýip. Şo pillasynda munuň dogany Ubaý ibn Halaf geldi diýer. Ubaý ibn Halaf Bu hem zalymsa muhalifi Kur'an-u hadisde muhalifi Resulullah'y. Rahmy gelmeklige o ýerde goýuň. Elini almaklyga o ýerde goýuň. Taryh-u syratyň kitaplarynda ýazan bu daş ýürek zalymyň özi aýtýar ki jany çykynça beterräk bog betbagtdy diýer Allah nejat bersin. Bil-ahyra has beter gaty boldy bular bihuş bolup galdylar, el we aýaklary daňylan. Bular bihuş bolup galdylar, indi muny öldürdim, katl etdim diýip üstünden düşüp gaýtdy diýer. Amma Allah Taalanyň özi hifazat ediyorsa, munuň özi wafat ýene hem özüne geldi. Şol halatda Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu şol duşdan ötdi. We Bul halatyna rahmy gelip Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ýaňky zalyma aýtdy ki, Hudadan gorkunyň, eger Hudadan gorkmasaň, azat etmeseň, agzyň açan puluňy aýtgyn, men şunuň kyýmat we bahasyny berjekde bul mazlumy alyp azat etjek diýdi. Bul zalym özi kança ha dinar, kança ha dirhemler aýtdy, her kança gymmat aýtsa hem Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu muny aldylar dänigem alyp gelip azat etdiler subhanallah diýip awazy belent. We hamçyn Hazreti Zennira radiyallahu ta'ala anha bularyň özi bir aýaldy. Ibtidai İslamda bularyň özi zamany jahiliýetde Hazreti Umar radiyallahu ta'ala anhunyň kenizi bolýardy. We bularga kafirleriniň özi gaty-gaty zulumlar etýärdiler. Abu Jahalnyň özi bularga gaty zulum etýärdi. We başga serdarlaryň özi Zennire musulman bolunmyşym diýip eşitse, olaryň özi bir wagt tapyp günde baryp bir azar bermäne baryp gaýtýardylar. Her bir şahsyýetiň sahabanyň musulman bolanyny eşitse, özüne wezipe gurşan tiki bir gün wagt tapyp, şoňa zulum etmäne baryp gaýtýardy. Bir gün Abu Jahlyň özi muňa zulum etmäne bardy. We şo pillasynda onuň özi aýtdy, garaň. Eger şul musulmançylyk bir ýagşy iş bolsasy, musulmançylyk bir ýagşy ýol bolsasy, şun ýanak bir haru zelil keniz bizlerden öňe düşersimi? Nirede bir bolmaz ýanak adamlar Muhammediň yzyna düşýär. Şunuň özünden malum bolýar ki, bul bir bir ýagşy ýol däl, bolmasa bizler ýanak bir akylly, pikirli serdarlar näme üçin bul ýola geleni ýok diýip, munuň özi şol Hazreti Zennir radiyallahu anhu istehza etýärdi, oýnaýardy, çykan etýärdi. Şunça hadydan urdular, gözlerine urdular, bel ahyra bularyň gözleri kör boldy Hazreti Zennir radiyallahu ta'ala anhu. Gözleri kör boldy. Muňa Abu Jahl betbagtyň özi bir gün aýtdy ki, gördüňmi? Iki gözünden tapansyň görseň Muhammediň yzyna düşüp diýdi, nauzubillahi min zalik. Muhammediň dinine girdiň, Muhammediň ýoluny Mähkem tutduň, sen bizleriň butlarymyz, hudalarymyz Latu Uzzanyň kahru-gazabyna giriftar bolduň, seniň gözüňi biziň butumyz Latu Uzza kör etdi diýdi. Nauzubillahi min zalik. Hazreti Zenir radiyallahu ta'ala anha aýtdylar ki, garaň, aýal bolsa hem imanly bolsa imanyň kuwwaty şu rakam bir kuwwaty ki, ol kuwwatyň mukabalasynda her kança abr kudrat padyşanyň kuwwaty hem hiç. Asyl onuň kuwwaty hem hiç, onuň mukabalasynda. Kruz mizaýylyň kuwwaty hem hiç. Her kança pişrafta salaryň kuwwaty hem hiç, kuwwaty imanynyň mukabalasynda. Bir adamda kuwwaty imany bolsa, ol Allahdan başga hiç bir kudratdan gorkmaýar. Garaň bul bir ajiz, ajiza, özi bir mazluma, zaýfa aýal. Amma Abu Jahl şu diýen pillasynda munuň istikamatyna garaň. Bul gorkman ýaňkynyň gözüne göz salyp aýtdy ýörite eý zalym! Seniň Latu, Uzza diýen hudaň-a-ha! Şundanam habary ýok iki şoňa kim ybadat edýär kim ybadat eden ýok. Onuň özi kim ýanyna baryp gaýdýar kim baryp gaýdan ýok şundanam habary ýok ol meniň gözümi nirede kör edip biler diýdi. Bu bir Allah Taalanyň bir imtihany ki Hudanyň ýolunda meniň gözümi Allah Taalanyň özi öz rizalygy üçin kör etdi we eger halasa maňa binalyk hem Allah Taalanyň özi berer diýip subhanallah diýip mawazi beren. Hazreti Zenir radiyallahu anh bu iman we etikady, bu ihlasy Allah Taalanyň arşyny lerze getirdi. Allah Taalanyň rahmetini joşa getirdi. Allah Taalanyň ol şol akşam elan etdi ki men bu kenizegimin gözüne munuň binalygyny wapat berdim diýdi subhanallah diýip mawazi beren. Ertir turdy, gözü öňküden hem göre ýagtylyk bolup tamamy jahany görüp dur. Aziz kowumlar, izzet berýän Allah, zillet berýän Allah, Binalyk berýän Allah, kör etýän Allah. Ryzyk berýän Allah, ryzky teň etýän Allah. Emniýet berýän Allah, müşkülat berýän Allah. Her kimi ki Allah'ın dergahına yapışsa, ol adamın müşkülatları hal bolmaly, ol adamın hacet zaruratları bitmeli. Subhanallah diýip awazy beren. Hazreti Zenir radıyallahu anh ýene hem sihat-u salamat gözü abat hem ýerleri görüp gelip ýör. Muny görenden soň duşmany hudalar Abu Jahl we Resulullah'yň duşmanlary aýtdylar ki, Muhammediň jadugerligi boldy diýdi, auzubillahi min zalik. Munuň özi jadu edip, ýaňy gözüni açypdyr. Sihr jadugerligi bilen munuň gözüni açypdyr diýip, ýene hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bular töhmet etdiler. Allah Teala bu kudratyna iman getirmediler. Garaň aziz kowumlar, Şu rakam muşkulatlary, musybatlary Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýal şägirtleri we erkek şägirtleri, aýal sahabalary we erkek sahabalary gördüler. Bul taryhy sahaba, taryhy Resulullah, taryhy Islam bizlere sabak berýär ki aziz kowumlar, Imanymyzda istikamat etmeli. Imany mähkem tutmaly. Iman üçin gurbanlyk bermeli. Iman üçin zähmet çekmeli. Iman üçin harç masraf etmeli. Bu zaliki adymyz musulman bolsa özümiz bagaýry aýşu eşretu aram rahatyň yzyndan çapalasak, Huda we Resul, mesjid we medrese, Kur'an we hadis, diniň hyzmaty, jihad fi sebilillah, elai kelimetullah, diniň ýolunda jan bermeklik we gan bermeklik, diniň ýolunda zähmet çekmeklik bu bizleriň akly fikrimizde hem bolmasa, oňa musulmançylyk diýilmeýär. Şol jähtden aziz kowumlar huş etmeli, amada bolmaly. Her newi diniň hyzmaty bolsa kemerbeste bolmaly. Her rakam müşkülat bizleriň üstümize diniň ýolunda gelse, berdaşt etmeli, tahammül etmeli, istikamet etmeli. Ondan soň bizler sahaba şagirt bolup, sahaba tabedar bolup, çaryýarlaryň yzyna düşüp, Muhammedur Resulullah we ummat bolup dünýäde hem kamyýap bolarys, ahyretde hem kamyýap bolarys inşallahul aziz. Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýet bersin. Allah Taala muwaffak etsin. Sahabalaryň ýoluny mähkem tutmaklyga towfik bersin. Allah Taalanyň özi sahabalar şekili istikamat bizlerge nesip etsin. Sahabalar şekili diniň ýolunda, Kuranyň ýolunda, ylmyň, mesjid we medreseleriň ýolunda jan we mallarymyzy gurban etmeklige özi towfik we hidaýet nesip etsin. Allah Taala imanlarymyza kuwwat-y kamyl nesip etsin. Imanlarymyzyň nuruny zyýat etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entes tewwabur rahim. Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeýin ahlakana we sebbit akdamana wensurna alel kawmil kafirin we sallallahu ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we sahbihi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.